Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, dорогие Türkmenistanцы. Men köpden beri garaşyp otyrdım. Dün sereden bolsaňyz, Haramda Berdi Muhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Men odana maýdan zatlam kän ýöne onu geçirişine bir seredim. On öz gözleriniň aşağı pök görüp, bir çıkaran bir iyili kim bilen gürleşse güýdü bilen iýäjek bolup kimden näme garaşmanlygyny bilen sebäbi on ýüregine ýam gorky ýerdi. Daşynnaky adamlardan gorkýar. Töwereginden gorkýar. Şol döwlet howpsuzlyk mejlisiniň agzalaryndan gorkýar. On görüň bir Attaýewiň dagy bolşuny. Tas çaşypdy paky, dodajyklary saňyllap durýany. Galanları bolsa da bir jogap berdiler bular. Emma ol meclisin netijesi näme boldy? Siz seredin. Şol adam çıkış edende yine de bir daha odal var aşı sancar bolmasın deyip ýarsolyn muň ulanan emeline seredin. Bir meclise halk maslahata deputatlara dayanıp täzeden inni harby programmany ondan kanunları täzeden seredip olary ýende bir bekeltmän ýolunu gözläbi. Emma hakykatda aýdýan zatlary bir kiber howpsuzlyk bilen göreşýär. Owo şoňa garşy ondan ýanky harby öwretmenleri geçirme ya diýmek şol harby uçýanlar şolar geçmeli. Bu zatlar bir saýlawyň öňýanyna ýagdaýda kime gerek? Ha? Oğulcuğunu geçirecek golü ödem yürüğü yarılıp var ya buradan millet çıkaymasın niye orta. Millet çıksa eyyam bir MVD prokuratura beyleke neme bir gücloncu idaralardan daşkın yine de harbi öğrenmelerim uçayına geçeyemişsin. Teoreğine gerek olsa şolun hemmini getirecek de millete gubbasta edecek bir. Milletin tek çıkmasa da eyyamın yürüğü yarılıp var ya. Inni yanaka adamlardan kimden näme garaşşygyny bilen ağol. Yeni de bir zada aýtdy bi kanunlary üýtgöder, sereder bir serhet, gümrük ýendi şoňa meňzeş idaralara hemme taraplyň inni bir güýçlendirjek. Diýmek inni ýanky saýlaw geçenne kiber howpsuzlyk bilen göreşip interneti yapacak. Bir beyleki programmalar zatlary yapacak bu. Muň niyeti şol. Şu zatlara dayanıp ondan meclis, halk maslahaty, deputatlar diýip şol öňkiň sanjar ulan şiýalyk bir de şojagaş emel etjek bolýar. Şoň üçin muňa gow düşünmeli. Hormatly adamlar. Mesele nirede? Şu her zat etjek de öz dogmasyny şol öz ýerine getirip özem meclisiň içinde oturup ýene de hökmürawanlygy sürjekdi. Emma bir näme edýänem bolsa öz ýanyna adamlaryna anam gutordy. Näme gutordy? Olar mümkin hiç saat bir ýüreklerine ýokduram bolan. Emma olar gaty kän zady bilýärler. Olar bir inni eşitmesiz, görmesiz zatlara bular şayat boldy. Ol şayatlaň ýaşamagy haky ýok. Şol Ahmurat Rejepowiň gidişýalyk bular häzir ýeke-ýekeden aýyrmaly. Muňda düşünýärler ýanynakylar. Inni iki tarapdan gapma garşylyk bar. Haçan olaň turjagyny, nähil turjagyny büde bilenak. Olaram häzir inni o nirden bir ýende bir mümkinçilik dörer diýip näme pikirlenýärler. Emma muň özü olaryň eline delil berdi. Özü şu wagt aljyramasyň alamaty nämede? Kiber howpsuzlyk, ondan ýanky harby bir öwretmenler geçmeler. Gaty olar. Sen şonu etsen, şoňa dayanıp bir gün salam alaykum diýerler sana. Düşünükdimi? Sen her oynetsen amara hiç watam çıpmarsan halkyň öňünden. Düşünükdimi? Sebäbi fizikan kanuny bardyr.
Näçe güýç bilen sen bir ýerge basýan bolsaň, edil şol güýje meňzeş hemem gapma garşylykly güýç saňa taraban basýandyr. Bu milletdir. Sen näçe güýjüň bolaýsyn, näçe hökmürawan bolsaňam, ahyry halkyň güýji, siliň güýji. Hiç ýere gaçmarsaňam, sypmarsaňam, halkyň haky bar. Гайдусызлык bilen gazanar seňişi. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Салам, hormatly vatandaşlar. Я хочу вам напомнить об одном интересном факте, который произошел. Вчера был Меджлис Госсовета по безопасности. Возглавлял его Харамдаг Бердымухамедов. Я очень давно ждал, когда ты выступишь. Я знал, что ты выступишь. Я знаю, что ты трус, и ты начнешь закручивать гайки. Я знал, что ты выступишь. Твое выступление о чем было? Ты сидишь и как удав пытаешься пугать свое окружение. Бедный прокурор Аттаев там чуть не упал в обморок. Губы тряслись у него. Все остальные более-менее выдержали. Но все твои указания были связаны с тем, что надо усилить борьбу с кибератаками, что нужно проводить военные учения. Так, это накануне выборов? Да, довольно интересное решение. Это ты так боишься меня. Ты боишься, что народ станет. Ты боишься, что эти силовики поддержат этот народ. И ищешь, ты посмотри, как ты смотришь на них. У тебя под глазами опухло. Твои глаза бегают, и я давно вижу, как ты боишься. Понятно? Поэтому ты придумал это. Для чего? Ты тащишь своего сына, как ишака за хвост, во власть. Но это так не получится, и если это произойдет, то это будет начало твоей трагедии. Потому что ты боишься уже своего окружения. Да, они знают больше, чем нужно. И они свидетели. Ты начнешь их зачищать, ты начнешь их убирать, но они тоже живые люди. И они видят, что произошло с теми, кто был раньше. Никто не хочет разделять их судьбу. Естественно, они тоже думают. Ты думаешь, а ты один умнее всех? Нет. Поэтому жди. А вот то, что ты сделал, о том, что нужно бороться против кибератак, о том, что значит нужно проводить военные учения, это перед выборами, это еще раз подтверждает, что ты боишься меня, что народ встанет и будет говорить не то, что нужно тебе, и что поддержат народ сами же силовики. Поэтому ты знай, что ты сам запутался в эти сети. Вот эта вот борьба против кибератак, и вот эти вот военные учения, это же ведь очень удобное условие для того, чтобы ты оказался несведущим, неподготовленным к этому. Все, что ты делаешь, работает против тебя. Существует закон физики. Всякому действию соответствует равное, противоположно направленное противодействие. Имей это в виду. А мы народ. Ты боишься народ, ты боишься меня, понятно? И поэтому ты сейчас выдумываешь новые формы усиления репрессий и пытаешься запугать людей. Но боишься на самом деле ты сам, потому что народ, сила народа, она непобедима. Народ имеет право, мы добьемся всего упорством и бескомпромиссностью. Adam yodu, adam yodu,